Besräň adamlary Ibrahim ibn Edhemiň ýanyna geldiler diýýär, Eý, şeýh, biz Allah Tagalanyň dergähinde maňa doga etýär, weli biziň dogamyz kabul bolmaýar. Derhaliki Allah jelle jelaluhu Özi diýýär mübarek kelamynda, Wa kâle rabbukum ud'ûni estejib lekum, Bendeler menden diläň, eý bendeler men istijabet edeýin. Allah ýeke Hakim, Halyk men, Malik men ýa, Razyk men, Hafiz men ýa, Zemin-u zaman, ynsan-u jennat, perende-u hazende-u çerende-u derende, Arş-u ferş-u kürsi, Rabb Zemin-u zaman, älem-i jennet-u jehennem, gabr, haşr, syrat-u mizan, fereşte, jennat, hemme zadyň eýesi men ýa. Hadýa ýeke zemin ruýet wahdehu wahdehu la şerike leh goýet. Hemme zadyň eýesi Allah menden diläň diýä. Derhal ýeke şoň biziň dogamyz kabul bolmaýar diýip diýä. Onda şeýh diýdi diýä, siziň diýip diýä ýürekleriňiz diýip diýä on zat bilen diýip diýä öli diýip diýä. Ölgün diýip diýä onuň üçin siziň dogaňyz kabul bolmaýar. Awwalynsy Allah Tagalany ybadat edýäňiz Allahny gowurýaňyz imanyňyz bar Allaha imanyňyz bar. Weli onuň bendegisiniň hakynda, ybadatynyň hakynda susty etýäňiz. Namazda zekat görýäň bermeýä. Eger belady islamyda baýlar zekatyny dogry berse garyp boljakýa. Haj takaty bar haj etmeýä, zekat bermeýä. Hany, in heme nafarman. Ikilenjisi, ol diýdi diýä, Kurany okyýaňyz weli onuň dessuratyna emel etmeýäňiz. Kuran hijapdan aýtýa, Kuran haýadan aýtýa, Kuran zindigi sünneti bolmaly diýä, Kuran namazdan, dinden, diýanatdan, zekat-u, haj-u, ramazan, hä, Kuran imandan aýtýa, Kuran etigatdan aýtýa, sizler bardyra oňa emel etmeýäňiz. Ondan soňra görýäň bardyra, ony diýipdiýä, iddia etýäňiz ki, muhibbe Resulullah sallallahu aleýhi we sellem weli onuň sünnetine emel etmeýäňiz diýipdiýä, nahnu fedake ýa Resulullah diýip görýäň maşynlaň ýüzünde ýazylýa. Ýa Resulallah, näme, Fedake ummi we ebim galyben diýip men bir zat görüpdim. Enem-atam saňa feda bolsun diýýäň. Weli görýäň utada sünnet bolýa. Bid'et-u sünnetiň gürrüňi bolýa. Biz sünneti ýazyra goýýas kenara bid'et terjih berýäs. La ta'ate li mahlukin fi ma'siýatil halik. Her ýerde Allah nafarmany bolsa, mahlukyň gadyra zadyndan itaat etmeli däl diýipdir. Weli biz näme edýäs, gewün derekli, mal derekli, gewün gören jennet görmez diýişi ýaly posto, makam derekli, Ähä görýäň madra näme bolýa? Ähä sünnetler depeleýär. Ondan soňra diýipdi, Iddia edýäňiz, şeýtan bilen duşmen, emma ol şeýtanyň madra berip duran rebeşine ýoluna gidýäňiz diýipdi. Ondan soňra gawarýaňyz jennete girmäne hurlar bilen, kasyrlar bilen, aryklar bilen, ol jeňňel-u kuh-u deşt bilen, hemişelik ýaşaýyş bilen, ölmek ýok, ýadamak ýok, işlemek ýok, garrymak ýok, hemişelik, hemişelik, halidine fiha ebeda. Şoňa barmana weli oňa jennet näme? Hiç bir emele haýyr ýetmeýändir. Musulman musulmana rehm etmeýär, sadakaty haýryýat etmeýär, musulman doganynyň elinden tutmaýar, musulmana haýyrhah bolup bilmeýär. Ondan soňra dua edýäňiz, ki jähennemden nejat tapaýly, weli o tarapdan özüňiz jähenneme özüňiz zyňyp otyňyz. Dua edýäň, ýa Allah meni jähennemden nejat ber, weli o tarapdan görýäň namaz terk bolupdy. Birje wagt namazyň mazyrak kasdan terk bolsa, Ol welin 83 ýylyň galyp bir zat ýyladra sen jähennemde ýanmaly. Jähennemiň her bir güni ýyladra dünýäniň 500 ýyly bilen galyban dagygan bilmeýän Allahu alem. Hä çyn ýanak badra ýagdaýlar bizde bolýa. Ondan soňra aýtýaňyz özüňiz silen ki ölüm hak emma özüňiz oňa teýýarlyk görmeýäňiz. El keýýisu men dana nefsehu we amile lima ba'del mewt akyl adam kim olyki ölümden öň ölüme teýýarlyk görse diýä. Biz dünýäniň azuwlasy üçin, dünýäniň haýaty üçin, eýni baky gelen ýanak zähmet çekýäs. Biz dünýä bir häddi zähmet çekmeli ki fany, bir häddi ki dünýä güzeran bolsun, bir häddi ki dünýä namarda muhtaç bolmaýly, neýinki hemme zat ahyretimizi berbat edipdi kabat dünýä pikiri deýli. Ondan soňra diýdi diýä, başga adamlaň aýbynyň yzynda gezýä, weli özümiz görýäň madra hä, naňat eýp özlerimizde bar. Öz eýbimizi gözlemeýäk, bir barmak çommaltdyň, Dört däne barmak özüňe gelýär. Özümiz harabydan doly, özümiz muşkilatdan doly. Biz halkyň yzynda gezjek bolýas, gyýbatynyň, töhmetiniň ýene gaýryň yzynda. Ondan soňra görýäň madra, adamlary, ölüleri öz eliňiz bilen defn etýäňiz. Emma ondan ibret almaýaňyz. Öz doganjyňy, eneňi, ataňy, her kimi madra beýlede wagtda jaýlaýaň, ol görýäň hiç bir ibret ibret almaýar. Ondan soňra görýäň madra, ahyrkysy Allah tagalaň nikmetlerini madra iýýäňiz. Emma oňa şükür etmeýäňiz. Şükür emel bilen, I'melû âle Dâwûde şükra, şükür fakat zebani däl, zebani hem gowy zat uly derhakykatda emel etmeli.